Bütün Türkmenistan'ın ayal gıyırlar sana yüzlenyer. Ene mehrin görmedik mahluk. Siz bize durmuş verecek deyip söz verdiniz kurban olayı. Emma beren sözünüzde durmadınız. Siz bize azat, ılımlı, bilimli, progresif Türkmen edecek deydiniz. O sözünüzde de derek bolmadı. Siz Türkmen iyili aşa çıkar bay devlet edecek deydiniz. Bu sözünüzü amala aşırmadınız. Elbette siz özünüz için sözünüzde durdunuz. Avtoritar sistemi döredip siz bayadınız. Bacılan bayadı, giyevlen, yegenlen, aktıklan, çoğluklan, yedipıştın bayadı. Haçan garip Türkmen halkı bayar. Haçan bir tikemiz iki olur. Şuna cevap ver. Namart. Siz neyme fikir ediyeniz? Durmuş demek, dine bir hovadan dem almak mı? Ya da elin serip sadaka dilemek mi? Ya da garip halkın cenazasından bir okura aşağı araşmak mı? Siz bu beyik halkı diyda çökerdiniz. Ata vatanını ve ene toprağına bolan söygüsünden mahrum ettiniz. Siz nesilimizden dönük, namart, korkak, satlık halk dörettiniz. Vatanımızı ulu zınnane uğrup halkımızı şükür toplumuna sürdünüz. Beyik Oğuz halkını geday gul ettiniz. Bütün Türkmenistan'ın ayal gıyırlar sana yüzlenyer. Ene mehrin görmedik mahluk. Gip çöröktü ya da ağlı garipler mükşürüne del. Gip sizin beyik Türkmen halkını daştan halta salıp azat cahanın işretinden mahrum etmektedir. Gip halkın kanına, kara derinine, göz yaşına icir çekyen davan adabınnadır. İni hükümünne benim gözümden Türkmen perzentini emdiriyen, Resul ümmetine yalvarayan, şu günahsız çağacıklar sizin rayetiniz bolmasın. 28 yıl bizim gören cevrimizi görmesin. Siz kalbimizdeki perzentimize olan mehrimizi, vatana olan duyguyumuzu, inata ve Hudaya olan sevgimizi kırdınız. Biz Türkmen ilin enelerini, ecelerini, bacılarını mukaddes adalet göreşe çağırıyaz. Eskerler, balalar, jigijiklam, dogoncuklam, bu garakçının cenayet buyruğuna baş egmeň. Size berilen ene mehrini öden. Bize zorlukta esaslanyan durmuş gerek değil. Bize cins taydan kimsedilyen devlet gerek değil. Bize giday durmuş beren haram oğlu gerek değil. Dağlar, daşlar çıdabilmez. Enelerimizin, ecelerimizin, çağalarımızın nalasına. Bu cenayetkar hükümetin karşısına çıkmanı Huday Allah'ım ata-babalarımızın ruhu kömek eder. Ayal erkek diýmen ata vatanymyzy, ene toprağymyzy goramaga çıkalyn. Bizim beýikligimiz doganlar enelikdir. Haram goly, siz halkın ýigrencine, gargyşyna münasip bolluňyz. Siz Türkmen halkyny soýduňyz, taladyňyz. Siz Türkmen ayal gıyırlar bütün dünya maskar ettiňiz. Doganlar, biz 28 ýyl şu cenayetkar hükümetin zulümine çydap gelýär. Bu haram süýdi emenler nebisine haýkuş diýmezler. Gidaýçylykdan ýaňa üýmiz ýykyldy, maşgalamyz dağady, erkeklerimiz türmede çüýreýär, ayallarymyz türkde, arapda hammalçylyk edip ömrüni kül edýärler. Doganlar, mundanam ýaşaýyş bolarmy? Bular bizim durmuşymyzy weýran etdiler. Ähli Türkmen gelin gıyırları birleşin, cenayet hükümetinin zulümünün karşısına, bütün dünya birleşen milletler kuramasına, Türkmenistan'ın ayal gıyırları tarafından yüzlenýär. Vatanımız banditlerin eline, adam hukukları kanuni, ayratynla ayal gıyırları hukukları bozulýar. Bu vahşi parahor hükümetin tarafından halkımız zorluk, dönüklük, garipçilik icrin çekýär. Döwletde emeli açlyk edip milleti gulçylyk zähmete mejbur edýärler. 2-3 milyon adamın dawan azabyna gul zähmetinden gelýän girdejçiler Berdi Muhammedowyň öz hasabyna daşar ýurda çykarylýar. Birleşen Milletler Guramasy biziň döwletimiz 28 ýyl bäri icir çekýänini bilmeýär. Birleşen Milletler Guramasynda oturan Türkmenistanyň wekili Ak Sultan Ataýewa halkymyzyň düşmanydyr. Ak Sultan Ataýewa 14 ýyl bäri Türkmenistanda bolup geçen humanitar katastrofa ýagdaýyny dünýä jemgyýetçiligine habar bermeýär. Şo sebäpden bir kanun häkimiýet jenayetkarlygy
polisiya tarapyndan edenetdilige, zorluğa, garakçylyga yol berdi. Muallimler, lukmanlar we şepagat uyalary ýene-de 10 miňlerçe döwlet işgäri polisiya zorlugy bilen ýollarda tutulan, geçip barýan raýatlar işden aýrylmak howpy bilen paxta ýygmaga mejbur edýärler. Türkmenistanyň aýal gyzlary Birleşen Milletler Guramasyna ýüzlenýär. Sizin guramaňyzda gulluk edýän Türkmenistanyň ähli wekilleri jenaýatkar, paraxor, halk düşmanlardyr. Halkymyzyň gumanitar betbagtçylygyny, dünýä jemgyýetçiligine habar bermeýärler. Türkmenistanyň aýal gyzlar tarapyndan hem de Türkmenistanyň ejir çekýän halky tarapyndan dünýä tribunalyna ýüzlenme. Bu korrupsiýa häkimiýeti guramaçylykly jenaýat guramasydyr. Statistika maglumatlaryna görä 28 ýylyň dowamynda bu guramaň eli bilen edilen repressiýa ölümleri bütün dünýä tribunalyna çekilmelidir. Bütün dünýä bilsin biziň başymyzdan geçirýän jebrimizi. Aýal gyzlar, türkmen halkym öňe adalet göreşde çödülýänler. Sizin bilen gepleşip geçiren Zara Nortman.